Nagdy kitaby Nagdy Kuran diýip bir kitap ýazylypdyr. Şu kitabyň nagdynyň hakynda inşallah taala bir näçe jelese Allah taala towfik berse gürrüň bermek ýadymda bar. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gynansak-da, älem-jahanda her wagt, her zamanda yslamyň aleýhine muhtelef mowzegiriler bolupdyr. Ýani bir biziňki ýalak bedgatow, osmany, wehhabi, olar bu zatdan işi ýok olaň. Hakyky çyndan kafirlaň üstünden bonýada ummeti yslamyň düýbüne hemle edipdirler. Rişeden üzmeliden. Bu her zamanda-da muhtelif atlaryň üsti bilen bolupdyr. Bu şu zamanda-da şu fezaýy mejazy şu näçe ýyl bäri beter gösteriş tapygyly. Jahany bir zat bolguly dünýä bolupdyr. Dehkede bir. Halan ýerinden girip, halan ýerinden çykamaly. Oturan ýerinden, şuň hemme ýerinden habarly bolýar. O şo mebna bilen gawulykly-da şoň üstünden çalamjak ösýär. Telekelikde-de şoň çalamjak ösýär. Iki tarapdan-da hem peýda bar, hem zerer bar. Ondan şoň üstünden-de hemçinaniki musulmanlar kän peýdalanýarlar yslamy tebliğ etmeden çürim. Kafirler de kän peýdalanýarlar yslamyň aleyhine tebliğ etmeden çürim. O dünýäniň mebna we bonýadynyň özi-de Allah tebarek we taala şu dünýäni bir imtihan üçin ýaratypdyr. We lidalika halakahum. Şundan üçin ýaratdyk diýip. Hak bilen batyl uruşmaly. Adam ata aleýhissalatu wesselam şu asmandan inen wagtyndan bäri başlan dawaş. Kulnehbitu minha jemi'a. Baryň indi iniň ýere garşy diýipdir Allah Taala. Şondaky başlan dawaşy, hak bilen batylyň dawasy. We hiç wagtda-da tökenjek däl ýöne. Hak bilen batylyň dawasy onça öz wujudynda tökenmeýär. Ikilenjiden-de hanabadaň bilen sen hemişe Kuran sünnete mutabyk ýaşatjak bolsaň, aýdyp diýip durmaklyk gerek we jamaada-da şeýle. Şol kafirleň bir çeken zähmeti Kuranyň aleyhine täzelikde beter bir şuny güýçlendirip muhtelif suratlaryndan yslamyň aleyhine hemle etýärler. Bu muhtelif kitap ýazýarlar. Bu muhtelif film bejerýärler. Bu muhtelif risalalaryň üstünden dogry yslamyň aleyhine ola Şafii, Hembeli bu zat bilen işi ýok. Dogry yslamyň öz aleyhine hemle etýärler. Şol ýazylan kitaplaryň biri, elbetde palançasy meň elimde bar. Oň şoň birini intihap etdim, şony nagt etmeden üçin ki, wagan şol sada musulmanyň eline barsa, çyndan şoňa dogrumka diýjekler, şoň üçin Nagdy Kuran ýazyp goýupdyr. Ady Nagdy Kuran. Kurany nagt etjek ama. Kuranyň içinden öz ýanyndan özi iştiba tapjaklar. Onam şu kitaplaryň biri bu Nagdy Kuran atly bilen tagryban 1000 seffe da bar. Açar hatda kiçijik bir çemelje kitap diýdi, ulakan seffede 1000 seffe dagy kitap ýazypdyrlar, muhtelif şubuhatlar şoň içinde getiripdirler. Şahsi binamy mustaar Doktor Saha dakypdyr adyny. Oşa Jenab-y Doktor Saha oşa kitabynyň başynda öz muddei, ki men awal molladym. Indi sünnidir, şygadyr, nämeligi belli däl. Mollamyşdyk awal. Hem öz aýdyşyna görä salam okyp ahun bolupdyr. Molewi bolupdyr indi, şeýh bolupdyr. Mamusta bolupdyr, belli däl aňyrsy nämeligi. Ýöne aýtam bir dereje ilmiye baryp, soňram şi howzelerde zatlarda men ders bermän durdum diýip. Bu inçeme ýyllap men Kuranyň hakynda zehnime soraglar döreýärdi. Otam şu öz musulmançylygyma görä diýe, estagfurullah diýip geçip gidýärdim diýe. Estagfurullah diýip geçip gidýärdim diýe. Beýle dädir, beýle dädir. Nihaýatan men diýe Özüm özüm bilen oňuşmany, Kuranyň içindäki zatlary akyl bilen, mantyk bilen, ilim bilen öz düşünişine görä şuny gelipdir barahym, tahkyk etmän durdum, ony haýtan näme diýipdir, nauzubilla diýipdir, men şo Kuranyň aýtýan kafir boldum men diýipdir-de. Kuranyň aýtýan men kafir boldum diýipdir. Gabyndan içinde Allah Taala towfyk berse, şuň şi aýtýan bir bibunýat gepleriň inşallah başynda ýeke-ýekeden biz bararys. Owal başdan musulman dogan şuny bilmeklik gerek ki, Pygamber Huda aleýhissalatu wesselam şeýle bir jamaatyň dörejekligini öz wagtynda aýdyp gidipdi. Haýsy jamaat? Mulhidler bar. Munkirini Huda. Allah Allaha inkar etigatlary ýok. Bir zaty bar benamy Allah tebareke we taala Hudaý bolsun şu gije gündizi getirip duran aý güni dogrup batyrýan ynsany ýokdan bar etýän külen Hudaýy inkar edigili. Şeýle bir zady Pygamber Hudaý aleyhisselam peşbini edipdir ki şeýle bir wagt adamlara şeýle bir ýagdaýlar geljek. Hadisde gelýär Imam Nebewi rahmetullahi aleyh öz Azkar Nebewisinde getiripdir. Maruf hadis. Kâle Resulullahi sallallahu aleýhi we sellem, Pygamberimiz aýtdy, Ýe'ti şeýtanu ahadakum. Şeýtan geljek diýipdir. Feýekulu men halaka keza, men halaka keza. Muny kim bejerdi, muny kim ýaratdy, muny kim ýaratdy? Ta ki nahaýatan şeýtan şu kefe oklajak diýen men halaka rabbek. Seň Hudaýyň kim bejerdi? Seň Hudaýyň kim ýaratdy diýip aýdardy. Şonda Pygamberimiz doga öwretipdir. Felyestaiz billah. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim diýip aýdyp-da, şu tefekkurdan el çekiň diýipdir. Ýene diýipdir, la yezalun nasu yetesaalun. Adamlar hemişe birine sorap giderler. Sorag bolup gidjek, sorag bolup gidjek, ahyr kyýamatda dörejekdigini aýtýar hadysda. Adamlar şol soraga jogap edip geljekler. Hatta ýokal hada halakallahul halk. Şi hemme mahluklary Allah Taala ýaratdyr. Femen halakallah diýip aýdardy ahyrda. Allany kim ýaratdy diýip aýdardy. Mundan awal bir edilýän sorag däl. Femen halakallah Allany kim ýaratdy diýip aýdar. Femen wejede min zalika şeý'en Her kim şu forum ýüreginde bir weswese tapsa, Men wejede min hadal waswas ýüreginde şu forum ýüreginde ýok soraglar gelýär. Güman etmeýän ýeriňden Felyekul ol aýtsyn amentu billahi we rusulihi. O bir hadisde gelýär amenna billahi we rusulihi. Men Allah bilen pygamberlerine iman getirdim diýip üç tarap şeýdip aýtsa diýipdir, şeýtanyň şu weswesi şoň başyndan aýrylar diýipdir. Hadisi syrahadan gelýär. Şu adam şeýle şeýle boljak, emma kyýamat golaýlaşanda Şu forum soraglar piş edilir. Olam şu zada sorag piş edýär. Pygamberimiz şuny kyýamat golaýlanda boljak diýipdir. Şu wagt ýok, geljekde şu boljak diýipdir. O jür wesweseler bolýar. Oňa fakat amentu billahi we rasulihi diýip aýtsaň, ýa amenna billahi we rasulihi diýip aýtsaň, üç tarap aýtsaň Pygamber aleyhisselam aýtdyr, senden şu weswese aýrylar diýipdir. Emma bir ozun ýüze çykjak diýipdir. Hakgaýt adamlaryň arasynda ýüze çykjak diýişini görende Pygamberimiziň aýdyşyndan belli bolýar ki, şular awwal ýok bolmalarynda. Pygamberimiz öz wagtynda şeýle bir adamlar ki, nizam häside şu form Hudaýy inkar etseler ýok bolmaly bolýar. O şeýlemiş hakykatynda-da. Şu ummaty sanki 1400 horda şu wagt ömri bar. Mundan awwal şu form bir jamaat bolup Şu form bir ummaty aleyhine muhtelif hemmeleri bolupdyr ki, emma Hudaý ýok diýmeklik, Allany inkar etmeklik şu täze tapylan zat. Pygamber Hudaý aleyhisselam şu wagt şuny näme etdir? Peşgöýi etdir musulman dogan. Bu kulli Kuranda sen şu wagt agtaryp göreňde men öz tapan zadym şu Kuranda fakat birçe aýat bar. Dehrileň hakynda. Tebiiýun diýerler bulara. Şu älem jahana hemme zady nisbet berýärler. Gün dogupdy, batypdy, gije gelýär, gündiz gelýär, aý gelýär, ýyl gelýär. Şu forum ýuwaş-ýuwaş adam ulalýar, nahaýatan garryýar, öldürýän, direltýän kim? Şu älem jahan diýipdir, tebiat diýipdirler. Şu bizi Öldürip diriltýän şi diýipdir. Külli Kurany agtaranda men birçe aýat tapdym şoň hakynda. Wa galu ma hiýe illa haýatunad dunýa namutu we nahýa we ma yuhlikuna illad-dahr we ma lahum bizalika min ilmin in hum illa yazunnun. We kalu şol munkirini Huda aýtdylar diýýär, Ma hiýe illa haýatunad-dunýa, zindigi däl meger zindigi dünýä, nemutu we nahýa, ölýäs, dirilýäs, ýöne kyýamaty ýok. We Hudaý näme? We ma ýuhlikuna illad-dahr, bizi şu tebigat öldürýär. Aferidygary ýok, Halygy ýok. Şu dogup dur, batyp dur, şu bizi näme öldürip duran, diriltip duran şu diýip aýtdylar diýýär. Ve ma lehum bizalike min ilm. Allah Taala şo jogap beripdir. Şolaň şu aýtýan kiminiň hakynda özleriniň-de bir ilmi ýok. Bir ilmi ýagyny bunýat bilen keplänakla. Ýagyn bilen keplänakla. Inhum illa yazunnun. Ýöne bir güman. Hop şulara düşündirmeli sen indi. Düşündirmeli. Ki Halyky ba, Maliki ba, Razyky ba, bir zaty ba aýlap du. Pygamber iberipdir. Şerigat iberipdir. Ve iza tutla aleyhim ayatuna beyinat. Wagtyky olara açyklap, açyklap aşgär deliller okylýar. Kewede sen bir damja suwduň. Sen şu form wujuda geldiň. Depeden ýagyn ýagjak bolsa biri ibermeli şony. Gije-gündiz aýlanyp dur, biri aýlamaly şony. Ýumurtgaň içindäki jan berlip dur. Şuňa 1001 däne delil okylanda, omul ahyr durýar-da akly. Jogap bermeli. Kim etýär şuny? Hudaý diýip şoňa diýilýär. Başga bir zat däl şo. Şonda nihaýatam kabul etmejek adam näme etýär diýýär? Kabul etmejek adam kabul edenakda, Ma kana hujjatahum illa ýok şolaň delilleri. Jogap berip bilenak, jedele münügli, illa meger aýtýarlar, Kalu tu bi abaina, biziň ötenleň geçen ölüpdir, ýamaşadan kyýamat ýy bolsa, afet ýy bolsa, jennet jähennem ýy bar bolsa, şu ötenleň geçenlerimiz diýdirdiň diýip aýtýarlar diýip, in kuntum sadikin. Allah jogap berdi, Kul illahu yuhyikum. Hudaý ta diriltjek wagtyny özi bilýär ki. Ýöne şu Allah ki şu şu direldip duran şu şu direldip duran şol. Ýumurtgalaň içinde, eneleň gewresinde, ardalaryň, sygyrlaň zatlaryň gewresinde. Kul illahu yuhyikum. Al şu, aý şu Allah şuny direldip dur şu wagtda. Thumma yumitukum ine kim öldürjek, hem sen ki şu nagadyr adamy öldürip dur. Thumma yecma'ukum ila yawmil qiyama. Şu Hudaý ki seni awal ýokdan bar edipdir. O şu wagt öldürip dur, ýamaşan ýene adam nagada direldip dur, öldürip dur, direldip dur. Nälekem kyýamat güni ýamaşan siziň bar ýoguňyzy üýşürjek. Walakin aktaran nasi la ya'lemun. Köplenç adamlar muny bilmeýärler. Allah Taalanyň özüne iman, kyýamata, jennet, jähenneme iman näme bilen bolýar? Delil bilen bolýar. Hudaý görüp bolanak. Allah Taala akl ediň, efela taqilun. Akl etmeýärsiň, efela tetefekkerun. Fikr etmeýärsiň, efela tesmaun. Eşitmeýärsiňmi, efela tubsirun. Görmeýärsiňmi Hudaý tebarek we taala nagadar ha delail edipdir. Şol zat keşi zatlary dogrupdy, batyrypdy, äkidipdi, getiripdi. Şol Hudaý öz Hudaýlygyndan näpan habar beripdir? Ýaratmaklyk bilen habar beripdir. Biz oňa näme bilen baglyk meselen? Barlygyndan biz näce habar bolmaly? Eger şu öz kitaby ibermedik bolsa, şerigat ibermedik bolsa, ady köp 124 müň pygamber gelipdir, şolar gelip habar bermedik bolsa. Mundan geçeýli. Äwwelki delil şu kitaby Nagdy Kuranyň bir bibonýatlygyna näme delil? Özi sefeýe sitinde otulan sefene aýdypdyr. Dermurda nefisi sende diýýär-de. Öz şu hut öz metni. Esmi ruýy jelt mustaaras diýipdir. Doktor Saha hakyky adam däl ýöne. Esmi ruýy jelt mustaar est. Doktor waky ist emma bidun towzih diýipdir. Kitaby ki gelipdir bir ummatyň akydasyny, bonýadyny, dinini gelip ziri saljak bolupdy, kimiň ýazanlygy belli. Mana indi bir pule biduni poştwana kim çap edipdir muny? Oti sen gelip duruň bir akydany isbat etjek bolup dursuň, sen şoň yzynda adam ýok. Awwalky delil ki şi kitabyň bibonýatlygyna we şoň aňyrsynda hiç bir bonýeý ilmi ýoklugyna, ýani hemin sözi bir zat bilen ýazylypdyr. Şu näme? Şuny kimiň ýazanlygy belli. Arkasynda hiç bir adamy ýok ki bar, ha men ýazdym. Her kim oturşak bolsa, men teýýar diýip duran adam şuň yzynda ýok musulman dogan. Baraýly ikinji murada şu kitabyň şobasynyň hakynda. Men asli şobalere girmeden önce beter bir aşkar deliller bar. Şu kitapda bar ahim bir bibonýat ilmi taýdan. Ýani entejik adam aňlasa şuny bar ahim düşünip başarýar. Ýöne asli şobalere girmeden önce başga bir zat aýdasym gelýär. O da näme? Kişi mulhid jamaat Hudaý ýok diýip gelen adamlar hyýal etýärler Ki, köplenç şeýle-ha, biziň öz türkmen sähramyzda şunday ýaly adamlar bar-da. Bu biziň nagadar Hudaýdan gaýry çagyrmaly diýip berilmemizde bar ahim bir tefekkuri galat bar. O-da näme? Hyýal edilýär, şu Hudaýdan gaýry, şu mulhitli hyýal etýärler ki näme? Hä, Kuran Allah tebarek iberipdir. Kuran gelipdir Hudaý ba, ba diýmekdiginden çürimýärler. Kuran gelipdir diýýärler, göýä ki Hudaý Taalany sabyt etjek bolýarlar. Hudaý ba. Allanyň barlygyny sabyt etjek bolýan ýaly. Halynky musulman dogan beýle bir gürrüň Kuranda ýok. Belki Kuranda Allah Taalanyň towhidiniň üstünde gürrüň bar. Nagadarha aýaty Kuran bar. Ki näme etýär? Şol Hudaý Taalanyň towhidini sabyt etýär. Ýani weze Ebu Jehl bolsun, Ebu Leheb bolsun, Umeýýet ibn Halaf bolsun, şularyň hemmesi hiç bir gaýsy Hudaýyň barlygyna şeki ýok ýani. Hiç bir müşriki Hudaýyň barlygyna sen şeki ýok ýani. Näçe aýat okyp bereýin. Ve le in sa'altahum men halakas semawati wal ard Eý Resul Huda, kasam eger şu müşrik kafirlerden sorasaň, pygamber bilen müşrik kafirler. Ýehudi bolsun, mesihi bolsun, müşrikany Mekke bolsun. Ve le in sa'altahum eger sen şolardan sorasaň, Men halakas semawati wal ard asmanlary ýeri kim ýaratdy? We sahharaş-şemse wal kamar aýy güni kim dogrup-du, batyryp-du, aýlap durup, getirip duran kim diýip aýtsaň, le ýekulunnallah Allah ýaratdy diýip aýdarlar. Kimden sorasaň? Müşriklerden sorasaň. Kafyrlardan sorasaň, asman ýeri ýaradan kim? Aý güni dogrup duran, batyryp duran kim? Le ýekulunnallah Allah diýip aýdarlar. Aýe şäsdiýek 61-nji aýat, Sure Enkebuty barda oky. Ýene ine 63-nji aýatynda gelýär. Ve le in sa'altahum kasam eý Resuly Huda, eger sen şu müşrik kafyrlardan sorasaň, men nazzala mines sema'i ma'a depeden ýagyny inderýän, suwuny indirýän kim? Fe ahýa bihil arda min ba'di mawtiha şo suw sebäp bilen ýeri ölenden soňra direltýän kim? Le ýekulunnallah Allah etýär diýip aýdarlar. Ýagyny inderýän kim? Allah diýip aýtýarlar. Ondan soňra ýene-de Ve le in sa'altahum men halakahum eger sen müşrikanlardan sorsaň, kafir müşriklerden sorsaň, men halakahum şolary ýaradan kim? Ýaradan kim? Le ýekulunnallah Allah ýaratdy diýip aýdarlar. Biz Kuran gelmäpdir ki, hawa adamda Allahy baha. Şu bir Hudaý diýip bir zat bar. Şu älem jahan ýaradan, şuny bimaksat ýaratmapdyr. Ölen soň direljek ha. Hudaý ynanyň. Kuran mundan çym gelen zat ýok. Mulhidler pikir etýärler ki, Kuran gelipdir Allanyň barlygyny sabyt etmek üçin. Halbuki şo zamanda ne müşrikane Mekke, ne ýehudiler, ne mesihiler hiç haýsynyň Allanyň barlygynda şonuň küçükden şeki ýokmuş eken. Şeki ýokluk dursun. Müşrikane Mekke şygadar Hudaýa etigatlary barmyşyn şolaň. Olaň müşkilleri başga ýerde. Olar kyýamata ynanýar. Jennet ýok diýýärler. Jähennem ýok diýýärler. Ölenden soň direlmek ýok diýýärler. Resullany inkar edip durlar. Kurany inkar edip durlar. Hudaýa eger etigada gerek galsa, şygadar etigatlar güýçlemişdik. Taýmyna bilenlerine bar ahym. Taýmyna bilenlerine fakat Allah dady ýetişýär diýerdimiş. Şygadar Hudaýa etigatlar başa. Fe izâ rakibû fil fulk Sure Ankabut 21-nji aýatda, 65-nji aýaty. 21-nji parada 65-nji aýatynda. Fe izâ rakibu fil fulk her wagtyky şu müşrik kafirler taýmyna münenlerine da'awullah kim çagyrýarlar diýe? Da'awullah Allahny çagyrýarlar diýe. Muhlisine lehu'd-din halis etgüji bolan hallarynda şu Allaha ibadaty Fakat Hudaýa sygynýar diýse, derýada Allahdan gaýry hiç zada dady ýetişmeýär diýip etigatlar barmyş. Onsoň şu taýdan bar ahim, ol adamlar eke şu kunşy şufor mulhediň Noýyň bar ahim kitabynyň yzyna düşüp bir Hudaýy inkar etmeklik üçin talaş edip gelipýärler, şolar täze Ebu Jehliň derejesine barar. Bagyşla, Ebu Jehliň derejesine etek düşügili. Bir adam gelip Hudaý ba diýip aýtsa, Hudaý ba şu ýatyryp duran, getirip duran, dogrup duran, bihuda ýaratmapdyr, şuň indi maksat bar şu zendegide. Şu täze gelipdir, Hudaýyň balygynyň hakynda Ebu Jehliň derejesine ýetirdi. Hudaý ba diýip aýtsa bir adam. Ebu Jehliň hakynda gelýär-de. Wagtyky Jeňgi Bedre gaýtma bolanlarynda, Jeňgi Bedirde öldürilýär-de şo. Jeňgi Bedre gaýtma bolanda baryp Käbäň syýyndan ýapyşdy diýýär şeňki, daşyndaky köneginden. Onsoň şony doga etmän durupdy. Ýa Allah, haýsy bir jemaat seň ýanyňda söýgüliräk bolsa, Gaty rehim etmeýänräk bolsa, seň ýanyňda bir magbulrak bolsa, ýa Allah şony nusrat et. Seň ýanyňda her kim magbul bolmasa, şu ýa Allah şony nabud et diýip diýä, doga etmän durdy Ebu Jehl. O şoň hakyna aýat inipdir. In testeftihu faqad ja'akumul fath we in tentehu fehuwe haýrun lekum we in ta'udu na'ud. Aýat inýär, siz ýa Allah piruz et diýip aýtýardyň, her kim hak bolsa, ine her kim piruz eder diýipdir Hudaý Taala. Otam şu taýdan bar ki, Allah Taaladan Allanyň barlygyny ynanmaklyk käden sen şu biziň öz musulmançylygymyzda bar da bolýar. Namaz ýok, arazy ýok, zekat ýok, üşür ýok. Jennet ýok, cehennem bu. Etjekden o dünýä gidip gelen mam falan. Hudaý ynanýar hakim biz diýýär. Hudaýa ynanmaklyk, ýagny sen täze o zatlary inkar edip, Hudaý bar diýmeklik, sen täze märifetde Ebu Jehliň derejesine ýetip dursun. Hudaý bar. Muňa Kuran gelmepdir muny sabyt etmek üçin. Kuran gelipdir Allah Taalanyň tawhidini sabyt etmek üçin. O şol inşallah şu gürrüňi ewelki ders. Allah temiz tawfik bersin. Assalamu aleýkum we rahmetullah.